Ama şunu aşağıya şunu koy ya. Gönderme valla. Dalıp karışıp dursa hali. Ben o bunun yaman önemli. Burada da etmeli o millet. O biliyor şu millet. O inlik gerek ağırlanmasın. Biderek yere pul geçirmesin. Men sakren etmedin gerek adına. Senin numaram çıkıyor değil mi? Ne şuna halı dik koymadın? Ama hiç görmeden saklayın dedi ama. Numaramdan tanıyamadım. Ay bottur. Men o takmetten ne oldu telefon için? Telefonum yanında başladı. Aa, yığınağımız açık deyip ulan ediyor. Yakala beni gülüm yakala. Ben olaydım ayıtlam reklamı. Orkiter olaydım onu. İnsanlar bekliyor. Bekleyecek tabii gülüm. Öyle ben 1000 kişiye 2000 kişiye söylerim mi öyle şeyleri? Ben bugün şey yapmaya geldim. Neydi onun ismi? Rekor değiştirmeye geldim. Hani gelsene sen ödün. Bir tane efir alayın hemen. Durumda. Şu da bağlama efirini. Yakala beni gülüm yakala. Oo müm adam. Karımda gözüme nerede batkın şey etti. Ahlı kızar yan kızar diyorlar bura. Efir donuyor ama. Ananam yok. Ananam yok. Muha ya var diye. Muha kim ay? Dostlar efiri tama Predators uğradım sana. Nerede işte tama Predators? Can Enesan Cengiz Kent'ten gelip. Men de diye men efirimde bana storyada bana efir bana telefon koyupsun. O çağa eğlen beylen. Näme zat dip bara. Bana telefon koyupsun sen men suratlamı da atlamı koyup. Nemeden çıkayın sen neme vizyonunu paylaşacak kardeş. Garan al çağırın garanı. Garanı çağırın şutayıp bana garanı. Devran var. Devran çağırın atrajene verdi gerek. Göz halı diye. Çoğdurmay sen Türk teke için çoğdurum ne hale. Çumo gal boylara mingdep. Gıyvat etme. Aha. Мне говорят, что я, блядь, этот Enescan Eceğiniz kendine. Ne oluyor berdi. Anneme nerede yiyeceksin? Açtan çağırıp gören nemeler nerede? Bir nemene efir alayım. Şunu. Halı. Gürdü. Alcır ama etken dost. Başlayacak değil mi sen? Papinan çağırın diye. Al ne yaşın jil sen? Hani indi bas. Vallahi bir yarım haterlara zeret ya. Men haterim olur. Menkiler, onkular ama o pagiral efir açtı. Ne yaşadım zeret. Nemet o. Çort, çumo. Neme değil yarım da şoňa diýdiler. Sen neme oňuň pulunu alyp gören. Karos dostlar. WhatsApp nerede? WhatsApp. Taptım. Karos dostlar. Geldim diye. Gel brato. Sen bilen brato ýan gaýyňyzky. Gel efire. Näme o çoğdur näme otur men bolle etýäm bak nä los Ya sıkılmadın. o normal näde Killeydin doğdurmuş ha. Hemen de salam oğlunlar. gal boy ipini siz girin diýdi gal gara diýe gara öýde gal boýdur ejen iyidi gal boy diýen oda näde Murat Ya sen ne ettin? ay goýra Şu an boşap durşum yan bolanda adaýdaýyn mı? Karoç aýtdy 40 goloy adama okuwçy bar, mektep okuwçysyna pul berdim bilýärmi? Efirde köpsi göründü. Näme bolan 10 gaşyndan maňa 50-60 tane okuwçy ýazýar. Dolu hemme şoňa uğratypdyr. Menim näme diýipdim? İslam Merzan nomruňy uğradyň diýdim. Her efire gelen adama diýdim. İslam Merzan nomruňy uğrat diýdim gol. Hemme okuwçylar nomruňy uğratypdyr. Şu wagt bara ýeke seredip ay kelipdir. 40 adam seçdik ha 10 gaşyndan. 10 gaşyndan 100 adama gitdi. 100 okuwçy ara pul gitdi. Efire girmedikleri çelik gitdi. Nereden gelýär bu pullar? Nereden tapýar Murat?
Yo, maňa adamlar sponsorçuluk edýär. Mysal üçin men öz ýüňlerim çykago ýöne köp adam diýe. Ene men adamdan falança mat diýe, sen berýän diýe berdi diýe bilýän. Menem onu okuwçylara da berýän, öz ýüňden berýän, ýa gagdaýym bolýarça. Onu köp pullarlarny. Ýagdy men özüme görä köp pullar. Bir 21 ýaşynda oglana görä edip bilýän, mene görä 21 ýaşynda şuňaly edip beren belki badyr. Sizin edin görerler. Sen o tariha girip gidiverme buradan oğlum. Ay on kiçilikden var arduğum mali biraz şu arduğum şu ayıp ver. Son ayıp ver. Bolya la ya, bolya problem. Daş brat, malades. Üstünlük. Konkustalar her ediyen onu. Ben daha da koyuyor ödüyorsun. Yanlışmadan. Pervan koyuyor onu. Tamam. Konkusum koyuyor. Bana aydan olsa bana aydan benim koyuyordum yani. Sen atlet ver ya ama. Germen mi aydan? No, men mugut ne sapar olsun, ikile de koştum. Konkursu. Neyse. Ara tema şunları İslam. Han tema. Başladı tema ya. Ben başlayayım mı? Ben başladım. Kelle durmuş bu. Hani verdi dostu yok mu? Verdi işkanım sarayım. Neyse verdim. Yine kilden. Verdi begmen. Bu kadar. Böyle. Evet. Ne ana? Durana o belki Huday kesin durana şu. Elimle tutup Biraz duracak. o William Dongup zadeden okuma. Ya gül yağlak gel otu. Anno. Evet karoş ne aylak olu bilyen mağaradan işte tema geçerler. Oh. Bana vara öňden ver aýdyp gördüm. Bir diýenim şo bir gomelle yaramayan oňur gos dögülüp de bir gürlen yatan ýerine gürledi. Oh. Şo ýylyň ýanyna bolýan bir gyz ýazdy maňa ýanyna bolýan Joros men idi. Joros men şoň diýdi, bilýärmi? Şoň Joros idi. Ýene bir adam 2000 adam çykdy. Şoň diýdi, näme diýip oturdum aýdym. Men şoň Joros idi, şoň nemedine pul geçirä diýip maňa ýazdy döwründe bilýärmi? Soňam dogan ýazy ollugany şu karty goýaýyn zat diýip haýyş edipdi. Tama tariflerde kama wagtda. Menem bolýa goýdum. Näme şo kart uradan orada dogany. Men ilk inanmadım da dokument soradım. Şu dokumentler. Näme men özüm plan dokumentlerini oto şo ýylyň yaramayan başyndan dokument berdim. Bolam bolýa diýdi. Uratdy goýdum bilýärmi? Menem aýtdym, içimden geldi. Hiç kim maňa şonu etdiýmedi, içimden geldi. Oglanlary uratdym. Uradandan bilýändir. Şopana tamystarsa da uratdym. Anno. Tamystarsa uratdym, şuňa goýýarlyydym moýan aýtdy, maňa aýtdy. Maňa men diýdi şo diýdi goýan dak nemämiň diýdi. Kart nomer goýulýar şo taýp bilýärmi? Kart nomer goýulýan ýerine diýdi. Balnoýyň öz kart nomerini goýjak geldi. Mysal üçin men diýdi saňa nanamok diýdi maňa. Men bazan üçin diýdi balnoýyň kart nomer diýdi sen maňa başga dat berýän bolsaň diýdi. Ýa-da diýdi Barnoy sen diýdi belki diýdi öňki ýitirdiler ha, gitdimi? Öňki ýaly diýdi ýene diýdi men diýdi sen nirden tapaýyn diýdi. Men öl kartym men aýtdym men nomerim ýaş ýa ýerme seni bilýän. Gel rahat görüşelim ýani. Şo datlar diýme şo temadan aýtdym moli neme diýe bilaýtdy. Aýdy men öl kartym goýjak şo taýp diýe bilýärmi? Karoçu ne niyetine min şoň şo taýdy öl kartyny goýup. Diňde de birje diňde gurla otyrna şonu. Otyrdy ha. Ondan öl kartym goýjak diýdi. Bolýa goý diýdim. Neme etme diýdim. Ýani goýsaň goý diýdim. Ýöne diýdim, şuňalak diýdim, şo näçe üýçde diýdim, şoňa opşy geçireli diýdim. Ondan oň agasyna aýtdym, yaramaýanyň bara. Awa. Agasyna aýtdym, şuňa ýok, goýmasyn diýdi olam. Gerek, ýa goýmasyn diýdi. Şo gyýdy, goýmady şo şeýdi ben şoň bilen. Men öz kartym goýjak diýdim. Ondan soň goýdurdylar onu. Şonda eýle boldy, beýle boldy, pul tapylman gara goýdurdylar. Gara goýdurdylarmy? Ha. Ondan soň neme etdiler bulay? Goýdurandan soň uje hemmede başlaýar, öz karty ýa-da diýdi. Proses başlaýar, pul ýöneme prosesi başlaýar. Başlaýar bolyn, gara olar aýtýamşyn, gara. Men üýşürilen pullan, opşy pullan sahypaň ösmek üçin, sahypaň peýdasyna, sahypaň näme diýler ente, sahypaň bähwid üçin şoň 30%-ni özüm alyp galjak, ýene konkurs geçirip, indiki adamlara da hat köp adam bilen kömek ederim ýaly, konkurs geçirjek diýe bilýärmi? Ýanka. Ba. Onda konkurs geçirjek zat ýa, soňunda näçe we soňundan bolýa diýdiler oňa, bara näme çäresiz bir şekilde bolýa diýilipdir olar. Bolýa sen näçe alýan olsaň alýdy. Maňa bir üç taýdan
Türk'ten ýygnaýanym ýok diýdi bilýän, şo Türk'ten ýygnaýanym ýok, sen ýygnap ber diýdi maňa aýtdy. Menem aýtdym, men oňa da boýnum alamok diýdim. Ay bolýa, onda da 2 sanca kömek etjek. Her 100 lira geçirdi, 200 lirasyny ejem uradyp goýberdim mene. Kartym, orf kartym. Onu berdi gel alýalar. Berdi gelen olsa men patpisini berdi gelen olsa men biläýmeli. Baýma ba. Bolly. Näze ba bolly başga. Men patpisini alam. Näme uradyp goýberdim, 200 demesinde, ondan gara demedik. Ondan soň gara näze, ondan soň näze awariýa bolup oglan, nemede var onu izden bilemem bir şeýlerde diýdi awariýa boldy. Ondan şoň ýaly edýär. Pul alýa, bolýa, Allah wa näme wa o wa bu wa alýa pul nemedi? Tema proses dowam edýär. Ortosunda ya proses başlamakan uje şoň ondan soň ýani şu tema başlamak aýdanokda uje hereketler başlanan soň aýdýadar, şo zatlary. Ondan da halkyň pulunu alýamyşlar ýuwaş-ýuwaşdan. Ondan soň edýän zatlar şoň ýaly. Ondan soň aýdýar men edemok şo zat diýär maňa şey diýdim on. Sahypa alýan pullaryna mara sahypany ösdürmek üçin ýa sahypany şundan hem konkurs edip da edýän. O konkurslara sponsorly edilýän ýeke jöýde aýdatyna konkurs edilýändir. Bilýänmi? Näme şu ýok. Konkurs edip bolýarmy? Sponsor bolýar konkurs. Men etmedi ol ki portalla onun. Maşenik zat ýalnys şu da ýazgyňdan çykarmak. Mysal üçin men konkurs edýäne, men öz jüýümden pul çykanok. Men şu taýda aýdýan sponsorlar bar, siz patpisasiýa edýän, mysal üçin şu wagt meni 181 tane baýrakly konkurs edip dur. Mende 79 tane patpisasiýa eden adamym bar. Siz şolar patpisasiýa edýäňiz, şolar uje konkursa sponsor. Hemmek iş bilýän, atak bilmeýänlerim bilsin. Hiç kimem, hiç bir adamym öz jüýünden pul çykarana, o hiç kimem onu akyp durup menem öz jüýümden käm pul çykarmak, maňa da öz jüýümden çykarýan, ýöne maňa da sponsor bolýar adamlar. Sen ýa kömek edýän biziň adamlardan kömek etýän, menem şolaň adamdan edýän. Menem öz jüýümden men hiç kim oturan öýüm görkezýän saňa edýän patolog gapgara, o sowuk derdine. Patolog şorlap durur, ertiýe ýetdirmedi. Hiç kimem onu nemeden o. Ay şoňa karoçy, onu Şunyalı karoşun izin dinle. Bolya gezip bört bilýänmi? Garan ödüne ýazdım bir oglan üçin. Şunyalı edeli diýdim. Şunyalı diýdim. Ýene bir oglan ma diýdim. Şu kömek edeli diýdim. On maňa aýtdy 40% diýdi, 30 diýmedi. Doňdun islam. Maňa aýtdy. Bolya men doňdum, birak bagyşlap bilersiň. Oňdan dinle. Maňa aýtdy 40% diýdi bolay. 40% diýdi. Men hem aýtdym, şonu aýtdym. Diýdim de oňa bir hilekdäm diýdim oňa. Şuňa öz aramyzda neme boldy da raýolun aýjaň edip maňa düşündir. Ya bilem şu zatdan gazanjy etdi. Sen emet şoňa men aýtdym, men diýdim neme da goýar reklamda goýar diýdim. O diýen sözüm aýdy otyryn biz de şu Instagram üstünden biz adminnärmi diýär. O diýen de oňa ki admin orada Instagram üstünden çörek ýem zokmy diýär köp zat diýär. Ay men hem aýtdym, men diýdim şu adreşen gazanan orada $100 adamlaryň 2 ýylda da oňa. Ondan aýtsak bolýanym bar, şoňa et. Ondan soň ýankynyň nemeler ýazdy, bir ýazdım aga, arada haşyny bir aýdan ýazdy. Men şonu goýjakdym, goýmadym. Debe, näme şunu anyna ýetemokdum. Ondan soň gyýda aýtdym şoňa lak doňsky. Näme şoňady? Gyýdyň ady ýazma şunu. Ýazdym aga, men screen edip emmeler şu başga telefona geçirip goýdum. Meňkide de görkezip bolanok eken, görkezip bolýar. Aslynda da meňkide bolanok etjek boldum bol. Ondan soň ganky gyýda ýazdym aga şoňa lak şoňa şeýitdi bizi diýipler. Ondan soň näçe kişi bar adamki şu ýazdy da eden zatlaryny kursdoşuny ne bir oglan ýazýar. Kursdoşum diýär zat edenni balnisa aljak bolamyzda gara ýüz tutup ýa pul jemläp berer zat diýip bilýärmi? Prosent sorapdy şondan. Kursdoşundan prosent sorapdy. Wo şoňa edip bara bilemok şoňa mätäşleň ýagdaýyndan çäresizliginden peýdalanyp da mätäşleň çäresizliginden peýdalanyp türkmençe mit ortada gaýja titrepdi da aýtsak o. Çäresizliginden peýdalanyp şoňa edýär bara şol oglan. Adminlaň içinde de bilýän, arasynda gurlän olanda da bilet. Oglanlar men gallyrdym, onu men gallyrdym, bunu men gallyrdym. Şoňalak temalarda gurlänede. Bolly şoň edýän zatlar, şoňalak zatlar. O halal mukaýlyp emmekşem doňky ylgaýa konkurs etdi bile. O konkurslar şo nemeleň mätäşleň pullaryndan gelýän pullar bilen neme edip bar, ana şolary o maşinam şoň pul bilen alynan, ondan pul toplanan. Nemelerden sponsorlardan. Maşinam diýe alýan orada gyýyp berdi. Bagyşlap bilersiň.
Ne diyeyim maşinam şondan alınan karoç var. İlki şonu alyalar 170 bin rubl aldım diye ne sponsorlar ildiriye 80 bin alınacak. Yo tədəcə yok eyle beyle üstünden ağaçlasan neme çalışıp krafta çalışan bir maşin veriyor diye. O ağaçlasan niye o çöre vurdun yekecek kişi adam orada gurulacak. 5 kişi adam orada gurulacak. Orada ettirip şu cennet tip bir gıyıl var ha. Sonra Siyedeki. Onun Evet. ayda 50'ye şolluya neme diye şolluya çın bolsa diye misal üçün şaya adam bolsa diye şonluya O deport şayatlar men efir alacaktım çok iyiydi da men çıkacak gel efire diye men ne pul çöpten adam ol bin donladık hayşım bitirdik de men çıkacak geldi çok yan bana. Lüş diyen da ya yan şu cevap veren ok bana. Men aytdım efire geldiydim ama bana cevap veren o kanı alam da aje. Karo çuştaydı kopadım misal üçün karan tarafın çalar kopadım sen tarafın umuman şunyalı adamlar. Bir adam Dedim men oturun yerini şunu yapıp kredik bir adam o yerden tüste çıkmadı. Значит birdat bar edil yaşuat misal üçün ne için bana gelip dilen ok ya da bana gelip değilse bana misal şunyalı diyen ok biliyor musun? Ya sana diyen ok. Значит ne için kara değil ya. Значит birdat bak mene şun yapıp kredi ya. Hatta sen sana yazan adam istors'dan gördüm men sen. Onun şu tane de yaptır ne sana adam şonya. dost var çok canadan dostun tanıyansınız ihlas et biliyor musun? Yo neyse dedim men story koydum. Onu gatı yoluna geçmez. Story koydum biliyor musun? Gara şunyaleken biliyor aytdım ha şeytan diye bir story görünsün. Koydum molin admin blogger dedim biliyor musun? Diyen şu blog adminden bir dedim. Sen ne için yemin sen yazmadın bana. Men bana diyen bana değişti mi diye. Ne için Kemal yazmadı ya yine ki şonya. Ne için yazmadılar bana. Ne için yemin ne seredine. Hadi bakacaklar. Birden ekran sarsılıyor doğun. Yüzüne ki bat. Yine. Ne mi diyor? Brat. Dere şu stories nozan bolan da şu. Dere Brat. bolcu ine birader gara. Aa. Anam. Seredine. Tamam. Bolcu kim da kazasız var araşan. Hiç kim yazmağına şu ne veredine. Ecen ya tutan o hiç kim yazmağına biliyor musun? Aa, hiç kim yazmadı. Dinle kara yazmasan ha. Значит şu öldüğüne çeker. Значит şu götünü bokva diyecek hocam. Awa, şonu diyecek bolyan men. Gorkon oğlan goşa görür diye de ara bilýän mi? Her kim osra görür çeker diye dogan gibi çekin ne bilýän misin? Şonu ýalar boljon. Soň maňa jaň etdi bu oğlan. Ine, dogan ýa neme gorkon şu. Seret başlarsam hastalara kömek etken Allah şaýatdyr. Şol diýäniň çyn bolsa ertere galmaýyn ejemiň süýdünden geçýän haram bolsun. Men ýazarmady. Bolu seredini. Ady zaýalamak aňsat. Kazanmak kıyıncıyım. Men sana näme etdim kan? Ne jigim eýdim at kazanmak, bayat kazanmak. Uje edebiyat, kimya bir neme Türkmen dili edebiyatı geç gitti bile. Akıl paygaz, roman da. Şu iskan aýdymyny reklam etmek üçin iýdi ýok diými? Iýdinde da bolmaly ara şu neme diýip ýazýan ýerle. Neme diýip ýazýan ýer bolmaly. Neme de storiesde goýdum men göränler hemmetden ýa göränler berdäkiler. Ondan aýtjak bolýanym mara bunu şuna ayırayım. Yazdı bu şunu yazamam canlaştık mı bilen diye Allah canla men ağzım mekkilliye maňa diye şunu yazat etmeň menne Kur'an we Allah we ýokurda diye menne ağzım bekli adam diye. Ay bolýa soňundan geldi ýa-da gelen o meni blog etdi men o isa dedim o meni blog etdi. Anlam. Geldi öz bile guruluşup. Ondan sonra bolýa demetdik da etdik diye. Men aýtdym şuňa edýän ine da kazaty görkezdim da kazaty stolar zatlar neme suwutnamalar görkezdim molene maňa näme diýäni bilýärmi? Näme diýär? Alo. Sen niýe sikip durmaj edýän zatlar diýär bra. Men niýe edýän mok diýär, no, sen niýe sikip durmaj, sen näme şun goşulýan? Şo iskan aýdym bir reklam etip berdim, etmedim ýa ýadyma da şonu arhiw görem, şonu ýadyma düşýär. Sen de sikip durmuş zatlar men edýän zatlar diýär, her kim kazanç etýär, saňa näme diýär? Bilýärmi? Ay, Hudaýym meda görüp durla insany şunýar göt açylýar şoň üçin, görýärmi? Şoň üçin. Şoň ýemeň gara. Bir zat durayda. Iň ýakyn dostun bilýärmi sen iň ýakyn dostuny? Ihlas edýärmi? Ihlas. Şoň oň bilen gurulýar. Awa.
10 gün guruluştuk ne bilýän. Ol ilki bize yazdy bilýän. Şol şetem başlandy bize derken maňa yazdy. Kaktusa yazdy şuňa onlara nemetmesin zat etme. Näme bolu diýdik olam şo zat aýtdy. Şu yatanlardan ne şu hastalan diye balnoylan diye pulun alýar diye şuňaly diye nemet diye kömek etmek diye soňundan prosent alyp galýar galanja pulun geçirýär diye ol adama diye. Şoňaly men şoňaly gara şoňaly adamlardan häzirjek bolun pul geçirmän bilip bilmän ara. Ondan soňra diýen bolýar bilýänmi men halal bolan men arassa bolan. Iň ýakyn dost ihlas näme şunu şoňra sevişdi ne sebäbi näme? Näme şu sevişdi? Tama prime aljak. Seni edip bilecektin ya seni diýmeliler o. Ay, seni edip bilecek. Oo. Öyle ops. Sonyalı adamlar inni Nezer edin. Ştaýda var ýazanlar var şular. Ine ihlasyn ýazany var. Garaşyna birat olar ýalar gatnaşma. Ne ihlasdyr diýip tanamaýanlar tanap goýun o nezer et ihlas merjen. Merjen o şoň garaň ýanyna gowlan. O edilýany ýakyn dost jan birat olar gatnaşma men sana gaýtgaça we dogry dürüst düşündirdim öýdýän. Sen şu situasiýany eşden kuýa edýärsiň. Soňra şu ýan situasiýa aýdyp berdi. Onu. Ne berde de haýyş edilenler var. Salam diýuran oňa şu nemedenler var. Şu ýazanlar screenshot edip uratma, şu efirme gelmeýän. Nezer edin bilen tamystarsyn, öňkü logosy wagty tamystarsyr. Soňundan neme bolmasynlar. Salam diýuran oňatmaýa diýlen. Dogan. Oňatmaýa diýlen. Dogan sizden haýyşyma eger ýumuşky kömegiňiz gerekde bir ýarazy gursaşma. Aleyküm bu ýazany diýuran ýazan. Aleyküm salam Allah şifa bersin jegim näme kömek. Merjenni bilen şu oňurwas diýilen gomellä. Gyzara şu näde pulun alan urun berjekleri. Merjenni joramyz wa işte ýykyryp oňurwas diýip öz soýan aýdyp berende kömek diýilen. Onu iyi ýokmy? Wow, öz soýan aýdyp berende. Dogon bu kart nomurlarly. Bolýa dogon arkaýyn olaýyn inşallah alyp çykarsy eýniýa ýetip demesi. Şu taýony geçdi. Bolma. Ýöne ýalňyş düşünmediňiz bir zat aýtmaly bolýan. Özüňiziň emne öz ýazanlar bilmeňiz isleýän üýşürilen puldan 30% men özüm üçin we gruppan daş östirmek üçin okulum. Ejek şuwat huýe ýaňlar kötmeler şunu. Gör garaş ýuwaş gelip otursar. O pulam gruppan şun şunu görmem. Men inanmadım her sebäp maňa jaňatda maňa näme diýeni bilýän gara. Maňa näme diýdi bilýän. Men diýdim sen diýdim 30% adamlardan isledin mi diýdim ha. Oğlum ýok Hudaý ketsin şu wagt agzym bekli zat diýip Hudaýdan geçip otyr ha. Bir saat soň suwçy otyraýsan jaňat. Karoçy Hudaýdan zatdan geçdi. Hemme zatdan geçdi. Islam da karatylsy var. Ýok sen goşulmaýda diýdim. Menim bor diýdim ýöne diýdim men goşuljak. Seňim tarapyň alamak, oňum tarapyň alamak diýdim bilýärmi? Oğlum diýdi bor diýdi. Ona sen diýdim ýöne dogry 30% adamlardan isledin mi diýdim. Şol isledin mi diýdim. Utanman diýdim. Oğlum ýok İslam men İslam ok zat Hudaý ketsin and düşüp adam ýere sokmak aňsatdyr senem şu wagt diýä senem diýä şu wagt adamlara kömek edip bersin diýä seňe mädir diýä şoňa etip adyň erwe çykarylýar şoň üçin diýä hiç kime diýä senem kömek etme zat diýen tek senem erwe dadyň çykýar diýä bilýär. Şu wagt men şunu okudum ha şunu okudum huýe etdim o şunu bir bunu yoptu vay ma. Neden bilinge mi işimiz Instagram'da soň şun habar. Soň üçin sen her udaly etdim ha köp zady bilýärmi? Karamaňa jaň etdi. Garaç adamlar meni bir storysyma goýupdym, gara şunu edipdir diýip. Tom garamaňa jaň etdi. Dost diýdi, ýalan diýdi, şol diýdi, ýüzüme goýup bilen, okda kızatlysı bazat. Bu näme? Meni şoň üçin aýdy otyrna. Menim onuň saňa da sen ne soram, senim işde diýdin kan maňa ýazyp bilmedin bilýärmi? Şoň üçin menim aýdydım, akşam diýdim, arkaýyn gurulşýar diýdim bilýärmi? Ne şu wagt gördüm ha, huýy, inni şu wagt men hakykatdan inandym. Atak men hälen bar görmän üçin ýupdy men näde bar biljek o sen mysal üçin bor adam o şeýle indi sen maňa kömek etdiň men ýarawsyzym al pullysa şonu da ýok diýersiň onu şoňa oklap biler belki atak sen näde pul sorajak bilýän ýarawsyz o adamny konkursda maşyny elimden gelýärçe kömek edip berse bilýän ýagdaý bolýar atak ýarawsyz adam pul no alsaň o şunu ýaklap bolarmy ýarawsyz Eredin bunam nemesi ýok yap meni görkezme diýdi. Dinle bolly İslam. Meni görkezme diýdi ýokursun yapdym. Dogrudur o konkursa maşynam arasa maşyn hiç kildigim ýok siwej. O konkursda şu pul alınan, şu ýanky pul alınan. Ondan seret mung diýen zatdan azeret. Boldy arkaýyn olay dinledirin.
Mınçasın bilemokdum o erkek ýaly diýer. Hiç Görün işte. men garagan Doğan tarapy direkt salyp oturdum. İki ne tarapy kart men. nomur kart nomur soraýdy. Doğan men öz kart nomurlarymy ýazaýyn. Men özüm boş özüm baş bolup özüm hemme işleri edýän. Eger razy bolsaňyz men eýleki adminlere, blogerlere aýdyp reklam etdirýän, pon alyp çykýan. Ýöne ýalňyş düşünmeseňiz bir zat aýtmaly bolýan. Özüňizden dursaňda sen diňle özüňizden bilmeňiz. Sen üýşürlen pulan 30% men özüm üçin we gruppan daş ösürmüş o pulan gruppa üçün idirjek bizim hem işimiz şu Instagramda pul habarly diýendim. Ýalňyş düşünmäň dogan. Bu pagyram bolýar, şo pul gerek çäresiz bolýar diýipdir Kim da. orada bolýar diýe, täp adam o diňle. Menem bolýar diýerdim. Men hemme zady diýe özüm alyp çykaýyn niýe bilýärmi? Hemme zady özüm alyp. Siz diýe ýöne diýe, diňe oturun onu adam pagyram bolly diýer. Kim orada da bor diýe, hiç kimim ýok diýme, onu oturan ýerimde pul gelecek bolsa. Düşünýärmi? Ata sen ay vay borla yo görýäňdä men hemme zady soňuna götaçylýan eken. Men Ne bu diýen zalaryny teredimni. Bu sözün ýaňky sözüne gawat geldi mi? Ýaňky sözün üstüne gawat geldi mi? Başlasaňyz asly kömek etýän. Ne garam ýalan. Daýadym şo seň diýäniň çyn bolsa ertire galmaýyn. Ne ýaňky diýenlerden ine meni de maňa düşünýärek diýdi. Anty çoğutyr, agzym mek diňle meni. Bir saat öň jaňat da agzym mek islam Hudaý kessin ýatan ýerinden jaňatdy. Ondan sonra 2 saat soň jaňat diýip bilýärmi? Kamerada ýene jaňat diýär. Şu günlük bolar. Suwçy otyra bilemen agzym açdyrdyňyz ol diýär. Oy ejiň. Ýok. Musulmanlydy o. Men şu wagt ýaň başda şunu gorkatmadylar. Yuwaş bu zatlar göndükýän näsine hemme zat orta bu garaşan squat bilen hemme zat görkemi. Dostlar şundan soňam ýok sen ýalançy maňa söýýän var aranızda. Wat inem atak herli men bilen bolsaň men diýendir awsam efire giren ýöne bilemok garanky dogry men gözüm bilen görmesem diýip atak şu wagt gözüm bilen gördüm. Aýtsak bolýanym. İslam bir jab aýdan maňa söýýänler, zat edýänler, eýle beýle ýazanlar. Ýani dakazatçydan etdim. Efirem sahrayın etmen toşnu bilemok ederim büyük ihtimal. Edik goýar görsünler. O. Ondan aýtsak bolýanlarym anan man gara diýen oglan şoň ýaly. Oglanlar gara diýen oglan ogonus diýen halkyň pulunu şeýdip soýýandyr da. Ben halk gorda kunýa, halk gorda kunýa. Yarawsyzyň pulunu. Yarawsy bolýar, yarawsyzyň pulunu. Onu maňa her näme diýdi bilýärmi? Maňa diýdi Amerikadan bir diýdi $500 moklady diýdi. Brat diýdi, aljak bolsam diýdi şo $500 alardym diýdi. Oň diýdi 250. Men şo diýdi, şo yarawsyzlygyda diýdi berdim diýdi 250'sini hem Türkmen birine kömek etdim diýdi. Toşunu bilemok. Men diýdi kömek şo aljak bolsam $500 alardym diýen üçin, men özüme diýen üçin şo yarawsyzlygyda berdim diýen üçin men şo yarawsyzlygyda şo döwür ýazışýan döwürüm ýazdym. Size diýdim pul berdim $250 diýdim. Bir de diýdi, "Üýşürden pulumyzam" diýdi, "Dolar bermem, prosent alyp galy başga hiç adam bermedi ondan soň" diýdi. Vay, men şu wagt hele maňa jaňa düşün goraýdy. Hudaý kessin, İslam ejemden antçýan. Men ýere sokjak bolmaz. Senem adamlara kömek edip berdiň. Häzir senem şey derler, sen efire girme. Men wara şu wagt haýran alymy. Görýärmi, her işde haýr bar eken efire girdim. Zato bildim. Aýtsak bolýanym, mara men kanysyz, ýani suut namasyz hiç bilmän gürläm. Hemmäňi söýünýänler, mara günäňiz öz oýnuňyzda. Men nara oň ýaly edip adamlary ýere boş ýere hiç kim ýere sokýan. İslam dinden. Adam pul berendir o. Boş mesal üçin sokjak bolsam men hemmek sokup bolýar, ýere sokjak bolýar. Ýöne 30 ýerden tüse çykmaz ýa boş ýere diýil ýani. Hemme zat gözüňiz bilen gördüňiz, inni kimin ansaňyz özüňiz bilýäňiz ýokarda Hudaý. Eredip dur emme da gurrun kutordy. Şoň ýaly karaşýar. Aýtsak kime ananyp kime ananma. Ýa men ne praw bolsam pikir edýän bolsaňdan problema ýok. Öz siziň pikiriňiz ol dogry aýdýan, ol dogry bolsa da men sizi ýazan zatdan görgün. Şoňa screenshot edip aldım çünki şuň gerek bolýan bilýärdim men şu zatlary taýdan. Gördüm sebäbi şu diýdim de bolsa şuň ýaly edip berse diýdim men goýjak şunu diýdim men doganmam bolsa şoň ýaly haramlyk etmek gün goýýan. Oň diýen zady näme bilýär? Şu diýär siziň aýdan zadyňyz çyn bolsa diýär. Şu aýdan zadyňyz çyn bolsa men 30% alan bolsam, soran bolsam diýär. Men akkauntym zadym ýapyp diýär, ýitip gitjek diýär men ýa brat diýär. Pol men ýok diýär şu aýda diýär. Ýöne ne many? Ne adam 3 mal tüýlady morotyr hemmek gördü. Eger şu adamdan kellet isleýän bolsa, şoňa gördün. Atak şoň ýaly dalbaýok bolmasaňyz biläýmeli. Kimdir atak bilmeýän adam häzirim şu tarap talyan bolsaňyz onu da men äside sözüm ýok. Adamlar men sözüm ýok size näme diýip. Men hem sözüm ýok. Şundan soň şu zatdan soň ananmaýan bolsaňyz ýene bizi günälecek bolup daat etseňiz özüňiz bilýäňiz.
Karaç. Neyse. Şoň ýaly razyk. Başga näme aýtjak diýjek? Bolly biraz şoň ýaly men aýtjak zatym şundan ibaret ha. Şoň Amsaň ýaly. dostlar diýip aýdýan da esas söýgünýänler aýdýan ýa-len var ýerdenden var. Söýgünmen haly prokrasaç haly bet ejen dogry edýän jym diýenler köp da söýgünýänler ýekdik bar ejen gagaryň ele. Gagaryň ele bilýärmi? Ejen ki şuň ýaly diýerler da soňundan söýgünmeýär näme de hiç tapagy ýok. Ýa-ni aýtjak bolýanym var adamlar köý ýagşylyk etjek bolýan söýgünýärler bolyn. Ýakanyk kimem bolandy? Bolly ýok gör düşün seret düşünjesi. Ba adam şulardy görür, düşünür, düşünjesi ýok adam häzir hem söýgün bolup gelir fake takyp. Dostlar samyslary şu haýjym patbiziň ordan aýryň şol oglandan var. Hakyky näme oglan, näme diýler julik ejen darmaýa adam çykarym spam eder, adam eder gurrun kutar. Atak etmeýänim özleri. Haly maşenik ýuktura ýok tufaýma. Ýok. Bolýa o killäň artmy. Bolly diýer. O kim näme diýse bolly. Dawai. Toma prima malaýyna bir jamyt alaýyn, toma prima. Uy, alp bolýar, üçinji edip alp bolýar, wapşe edem o. Ne bileyim neydi o, öňki ala. Galim aslında ben efir edem mi var o? Biloňa? Şoň ýaly. Alio, geldi. Gitti. Geldi. Ha görnün atmaňa. Görnün. Görnün. Inni var, ne gombra? Gütüm yırttım alli. Ay bra. Men o ýüdüm dymmy diledi gürläp durna adam. Görmedim şunun bile. Diýmem oralo. Aslan salam alaykum bra halim näde? Gombra, awatmaýady. Ejin goýun onlukda nurdyň aýdy aldy. Ben şu daktar görmesem ona moktum. Men erkekçe ýerdenen bar anana gruppa ýazýar kuýdy diýany. O ýokdy. O bir dal boýap, bir näme diýipdir bilýän bir dal boýap patsan çykýar. Eşdiýärmi? Aha. Garan tarapyndan bolup, ay gara oglan näme şunu edip durar, ay meni storiesine paýlaşdym da, şok ýygyň skenin çağdyn mara, hemmeň söýüp beýän şoňa. O var. Kim aýok doğru ki, tere iki bilin ad ýok. O öňe ay gara bilen oglan da diýmol onu tipa bütünden alırım öyle. Benim özüm storiesine paylaştıracak ol. Şok ýygyň skenin çağdyn kimdigi bilemok, bay göze düşýär arady, maňa da bir zat berdi. Bir öýdýär, kaç göze düşýär. İslam yüzün gözün tanısan maňa daha var et diyeceğin bileneme der onu. On kimdigini bilip halla İslam ne? Ýerden. Ha? Aslan kimdigini bilip halla tasır daşyp ýa. Ay bir osrok bir öz bilet ay start näme eýle beýle. Ona soň men bir gezek 3-4 aýlykda bir videom gurulapda video ýana kommentariýama men atwedem merhaba ko mumsan o tipa näme diýär özüň orkaja kol böreňiň bir ýerde bilýärmi osrok doňuz bilen uluk bir gezek şarpylat gurup goýberseň bilerdi onu arada şu Iji ara vuron ýalyr mollar ona da var şarp bilýär arapdan bu hiç ýurýan bolen arada şu moy maşawatdym Türkmenistany diýen toşu bilemok gyýyň aýlan Serik näme mi? Bilemok adyn o kiçik ýerdatla ýok Serik adamlar da aýala serik beýdip ýazmaýar. Ha gol koydy. Ýok serik däl. Serik däl. Hani gara veredin de dostlar hemmeňe aýdan bir mut oglandy. Hemmeň 3600 adam aýtdan garan çağırın halyny blogdan açyp efire gelsin. Men onu blog etmedim, men efirme gelip ýa blogdan açdy. Gelsin ustady ýüzüne. Geç gitti de şu at ýan wara sen näme sponsorlardan pul alan okmu diýip berýär. Hiç bilemok aslama diýenem bolsa maňa diýenem geç gitti. Dur bir dur. Yo sen konkurs geçiren ya aslama ya maňa diýdi. Seret men size bir zat aýtýan 3500 adam birinji sponsor sözüniň manysyny biläýin da gaýrat et. Kim düşünmeýän bolsa sponsor diýip kim aýdylýar? Sponsor diýip himayetkar şol bile ol sponsorowat edýän adama aýdylýar bir zat boy bir kluby zat bir sponsor edýär. Barcelonany bir sponsor edýär. Madridi bir sponsor edýär.
Sponsor sözü. Sol adama teşvikat. Leve gep düşünülecek olur dedik. Boş ver bor diye. On yaradım gepe düşünme. Mal olmuş. Doğru mal. Efir aslan teması boyunca urlayalım. Başka sponsora geç gittin ya. Yola için bir yani. Bir yani sizin alan yok mu? Sizin pul alan yok mu diye da için. Boşlar karaçal. Moğolim diye de bir okuça. Bir diye qow diye qoyno diye. Talamlap bermeni uğraşsan. Söyleme uğranıyor diye. Size uğranıyor diye bir kusan okuça. Şu son yağlı şunun içinde bak. Instagram'da bak son yağlı bir. İntak ne mediğini düşünmeniyorum. Aytmasana yiyeceğim. Seredin gara var şun yani diýär. Şun adamlar var, şunça adam şey garan elinde var, mecbur galmany borçlumy ýani şu adamlar, şunça türkmenler bilen garan elinde hiç heresi galmana borçlumy. Dawaýda şun neme diliň, o ýoklar, ortadan o ýakman uruşsa. Yo,